Hazır yine öňümizde şuna şu adını işten ya dem almaýar. Birinji ütketmeli adam şutay. Giden klipler kandidat ediler. Indi bir şutayın alyasa indi fonu o tarafa geçirer. Yani bärnim uly mihman otur eder. Ayna. Görýärmi? Panorama göz şäher görünüp dur. İkinci giňişlik. Ýöne etmizat bärni mihman otur etmek üçin hem bir renk bolmaýar. Renk doğru saýlamaly. Tam baran. Şäher eferet näle odan görünýär. Ine diafragma gelle. Görýärmi? Şoň üçin mara ine şäher akça. Indi şuň içinde bar ýaktry renk saýlamaly. Bir iki variant ba. Awa, nire bar şo? Yerine orayl. Gowy ýöne. Ýur. Bir, diwarlara lezzet berýär. Elwan boyalar dükanyna. Elwan boyaları yani 2019 yılda işe başlar. 2 yılın içinde katlık vakti eğer en boyu brandların birine ürünleri şu kesir başardı. Birinci kesimden öndüren bu boyaları Daşaryurt belli markalar bilen her taraftan dertleşip edýärler. Elwan boyaların her boyanın öz rowayaty var. Beton astar diýilýär. Beton edinden sonra şpaklovkany çalmankan şunu çalýar. Orada plus minus ýaly şpaklovka gowy elmeşýär. Şpaklovka çalýar. Boya edýän bolan divar keypalýar. Bu gelganda sulu boyaların İflen görünüşü var. İçki boyalardan 3-4 tane görünüşü var. Daşkı boyalardan 3-4 tane görünüşü var. Astar boyaları var. 3-4-5 görünüşü var. Ölüm görünüşüm derle in yukarı görünüşüm. Yine bana izolyatsiya diýilýär da. Suw diýilen zat geçiren ha. Näçe o garaşmaly? 20 minut garaşmaly. Stewedin içinde çallıkda, stewedin içinde çallık koly görýärmi? Çalınan yeri geçireno. Gara astar diýmek, gruntovka diýmek, beton diýmek, beton diýmek. Bu kergana ölümçülükde etapy maksady kil. Şoň üçin şu ýere gelýär. Il. Gender dünýä diýenler 5 renk koşup bir renk çykarýarlar. Kartdan töläp bolýar, gazapdan gazaba geçirip bolýar. Bildirme alkysyň tölemeseň hem bolýar. Kara bada. Mara elgerek çymyrlady reklam edende näme söz tapsam galyp pikir edýärler. Ýöne o harit tapýarma, o önüm tapýarma. Söz diýen zat gelir durarken. Öýde entek remont etmärken hojaýyn almagal bilen keywan bolýar. Remont eden soň sen bilen elwan bolýar. Aýtsan aýda oturmalylar, munçalar aýda oturanyndan çalып oturamyz has gowy bolar. Şoň üçin elwan boyalaryndan peýdalar. Görün peýdalaryny. Bagda da kommentariýada bellememizi haýyş edýär. Ikinji ýerde kommentariýa gelse, söz berýär. Olar. Elwan boyaları bu dukan häýeti günde bir satmaly, nungen satmaly, ýöne ilki bilen aýra çapmaly. Elwan boyaları bilen ojaň renkligi, parametri, kelle, diňjalmagy, rahatlygy. Elwan boyaları durmuşyny renklendir. Tertiyadalypdyr ha? Tertiyadalanan bolsa edýän işleri gaty dogry işler. Oh. Aleykümselam. Ha? Hizmat. Näme? Hizmat. Gymmat? Что надо? Ha, что надо diýen hyzmat diýen ekende gymmat diýen galydy. Biz ýa-ni elwan boyalarynyň bedewdäki nokadyndan üreti özümize degişli renkleri maslahatçylary saýlap berdiler. Ene berdi nimädir? Biz taýynjak alyp ona ofise gidýäs.
Durmuşuňyzy elwan güller beresin, diwarlaryňyzy elwan boýaglary. Ana renklerimizi getirip verdiler. Enden beýem işe başladık. Ene öýler usta da verdiler. O bir ýöne mende eden haýşy, ýagşy, bagşy bolýan bolsun. Ustamyň gapdagyny arman ýetirip dur dedi. Ajap bahar başladyň. Güneş nurun geçenne elwan güller açanna. Gitti ýanky klibi gitdi bilen. Ýanky klibi gitdi turkady onuň himmeti onası menajer geldi. Paragat Burjaev tanıyan mı? Celilip Aydınçı tanıyan mı? Evet salonu ki saçınlarını ediyor. 3 kez kuak gerek gel. 2 güne din polya. Adat dönmeden tanıtıp bilelim. Nol Muhammed Meres tanıdılar. Ona Hacin tanıdılar. Buram Espiter tanıdılar öyle. Elwancan. Vasmın belen dağlara. Terçemenli bağlara. Şimdi iş yaptılar gidip ayrılmasını da adetim gelme. Bıçağın renke kara. Ne hemen çikolanın kaptanı? Deyip oyladım beni. İşte ama Balkan tiyatrını iş yakamda. Türkmeni gibi ha. Kim mi meseleler scena anlatına galiba da elwan boyalı çalanı. Çalın yan renke kara. Deyip oyladım beni. O Black Star'da bir rivayet olamadı da Black Star'dan kayıtlı Timothy'nin oluşman. Maslığı dalıp uzilerden elwan sayladım beni. Bir üç adam ork geldi, ona iki ork geldi. İlle çık tatasmalı, aynı tatasmalı. Toylasın dedi, üç ork geldi ne? Habib yala bir orada, o ayrı yala dedi. Maslığı dalıp ilerden elwan sayladım beni. Şu yılın yukarı gidip geliyor da. Falan. Sonra ne vardı fikir ediyorum. Şu gidip geliyorsa, ya dedin sonra seyredip şunu veriyorum ben sana. Vasbın beli dağlara. Elwan gülledim dedi. Nerede ayrı işlemeydin hiç hala mı? Hı? Yalan almışsa. 3, 2, 1, L1.